Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şugun 2017-nji ýylyň 10-njy maý hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündöligi. Gepleşigimiziň esasy bölümine başlamadan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýewa tanysy edýärim. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump'ın 10-njy maýda aktamda Ortaýatyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen geçirjek gepleşiginde Siriýany we beýleki halkary meselelerini ara alyp maslahat etjekdigini aktamyň resmileri 9-njy maýda habar berdiler. Duşuk Trump'ın döwlet başyna geçeli bäri Ortaýatyň ýokary derejeli resmiýeti bilen yüzbe-yüz geçirýän ilkinji gepleşigi bolar. Bu duşuk Ortaýatyň Trump'ın saýlaw kampaniýasyna goşulşan bolmagynyň guman edilýän wagtyna gabat geldi. Trump'ın Lavrov bilen gepleşik Ortaýatyň daşary işler ministriniň Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary Rex Tillerson bilen 10-njy maýda geçiriljek duşugynyň ideýany göz öňünde tutulýar. Trump 2016-njy ýylyň saýlaw kampaniýasynda Ortaýat bilen has gowy aragatnaşyga çagyryş edipdi. Emma häkimet başyna geçeli bäri NATO'nyň Ortaýatyň harby taýdan güýçlenmegi boýunça hereketlerine garşy durmak baradaky tagallalaryny goldapdy. Lavrov Washingtona 2013-njy ýyldan bäri ilkinji deklarýar. Onuň bu tapary Siriýada zorlugy besletmek boýunça Türkiýanyň Ortaýatyň we Iranyň araçylygynda geçen hepde ulalaşyga gelinmeginiň ideýanyna gabat geldi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump öz saýlaw kampaniýasynyň Ortaýat bilen aragatnaşygynyň derňewine ýol başçylyk eden Federal Derňew Bürosynyň müdiri James Comey wezipesinden çetleşdirdi. Prezident Federal Derňew Bürosynyň müdirini işden boşatmak hakynda baş prokuroryň we baş prokuroryň orunbasarynyň rekomendasiýalaryny kabul etdi diýip aktamyň medeniýet wekili Sean Spicer 9-njy maýda jurnalistlere aýtdy. Trump Comey'e ýazan hatynda ýurdun baş kanun goraýjy agentligine netijeli ýol başçylyk etmäge siz ukyply däl, täze ýol başçy gerek diýdi. Federal Derňew Bürosynyň müdirleri 10 ýyl möhlet bilen bellenýär. Öz edarasynda awraya eýe bolan 56 ýaşly Comey 4 ýyl mundan ozal öňkü prezident Barack Obama tarapyndan bellenipdi. Türkmenistanyň prezidenti öz ogly we ahty bilen bilelikde birinji gezek atly syýahata çykdy. Resmi maglumatda Gurbanguly Berdimuhammedowyň öz ogly Serdar we ahtygy Kerem Guly bilen bilelikde 9-njy maýda Aşgabatyň etegindäki ahyltekat toplumuna tegir sürüp baranlygy soň ata minip gedelenç edenligi habar berildi. Türkmen döwlet habarlar gullugy prezidentiň tagallalary bilen ahyltekatlarynyň awraýynyň hasda ýaýbanlanýanlygyny, onuň aktygynyň at çapmakda we atlary seýislemekde öz atasynyň sapaklaryny usatlyk bilen özleşdirenligini belliýär. Aprel aýynyň aýagynda Türkmenistanda geçirilen Bedew bayramynda guralan at çapyşygynda prezident Berdimuhammedowyň birinji bolup pellehana ýetenligini we öz aktygynyň seýisleýän atynda üstünlük gazananlygyny döwlet mediasy habar berdi. Türkmenistanyň atçylyk pudagy prezidentiň doly gözükçülügünde saklanýar. Moskwada ýeňiş güni ermenleriň we Azerbaýjanlyň arasynda çaknyşyk boldy. 9-njy maýda 2-nji jahan uruşynyň veteranlaryny hormatlamak boýunça geçirilen dawarda Ermenistanyň we Azerbaýjanyň delegasiýalary separatist Dagly Garabag regionunyň üstünde dören dawadan soň ýakalaşdylar. Bu hadise Moskwanyň merkezinde hökümetiň guramalaşdyran müdümlik goşunatly ýürüýüşiniň dowamında döredi. Ýürüýüşde 2-nji jahan uruşynda wepat bolan hossarlarynyň suratlaryny götürüp çykan gatnaşyjylaryň arasynda Ermenistanyň delegasiýasy Dagly Garabagyň baýdaklaryny galgatdy. Azerbaýjanyň halkary derejesinde ikrar edilen serhetleriniň çäginde ýerleşýän Dagly Garabag regiony 20 ýyldan gowrak wagt mundan öň Ermenistanyň goldamagynda özüniň Azerbaýjandan öz başdaklygyny eglan edipdi. Videoda iki tarapyň bir-biriniň üstüne gyýgyryp iterip başlandygy, käbirleriň Azerbaýjanyň baýdagyny ýumurmaga synanşanlygy görkezildi. Ýewropa Birleşiginiň ýokary derejeli diplomaty 9-njy maýda Birleşen Ştatlaryň Birleşen Milletler Guramasyndaky maliýe goşundyny $640 million möçberinde azaltmagyny tanqid etdi we global problemalaryň paragatçylykly çözgüdüniň hem harby meseleler bilen deň derejede möhümdigini belledi. Birleşen Ştatlaryň sentýabr aýyna çenli büdjeti geçen hepde Kongres tarapyndan tasdiklanyp, Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleri üçin niýetlenen pul $640 million möçberinde az görkezildi. Ýewropa Birleşiginiň daşary siýasat boýunça ýol başçysy Federica Mogherini Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk ýeňişinden çykyşynda Birleşen Milletler Guramasynyň agentlikleriniň ýarsynyň gowragynyň büdjetini meýletin maliýeleşdirýänligini, sebäbi bütün dünýä saglyk guramasyny, bütün dünýä azyk programmasyny we UNICEF çağalar fondy ýaly edaralaryny paragatçylyk üçin zerur diýip hatap edýänligini belledi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış boldunuz.
Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylaň. Adatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Adatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. İran Aşgabatda suda bermäge taýýardygyny aýdýar. İran gyş mewsimi Türkmenistanyň akdyrýan gazyny kesmegi sebäpli Aşgabatda halkara arbitraj sudyny bermek üçin äkli gerekli dokumentleri taýýar edenligini aýdýar. Bu barada İranyň milli gaz kompaniýasynyň dolandyrjy direktori Hamid Reza Areki ma'lum etdi diýip İranyň habar serişdeleri maglumat berýärler. Areki Türkmenistana gazyň bahasy, gyş mewsimi, gaz aktyrmagyny besedip ýetiren ziýany we aktyrylýan gazyň hili boýunça nägilelik bildirýändigini aýtdy. Gepin gerjişine görä ýatlasak, resmi Aşgabat Tehranyň türkmen gazy üçin 2 milliard dollar meşgörüne bergisiniň bardygyny aýdyp, şu ýylyň başyndan İrana gaz aktyrmagyny besetdi. Munuň ýa-ni İranyň milli gaz kompaniýasy aktyrylýan TV gazyny kesen üçin Türkmenistan Tehrany jerime tölemeli bolar diýip çykyş etdi. Aşgabat bolsa İran aktyrylýan türkmen gazynyň şeklendirilmek ähtimallygy bardy. Tehrany öňünden duýdurulanlygyny aýdypdy. Gynansak-da 2013-nji ýyldan bäri İranyň milli gaz kompaniýasy İran Islam Respublikasyna öň aktyrylan türkmen gazy üçin bergisini tölemekde zerur bolan tagallalary etmedi diýip Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň beýanatynda ma'lum edildi. İranyň milli gaz kompaniýasy bolsa 2007-2008-nji ýyllaryň gyşynda Türkmenistan ýurtdaky gaz ýetmezçiliginden peýdalanyp ılalaşykda keskitlenen TV gazyň bahasyny 9 ýese gymmatlatdy diýdi. Munuň netijesinde öň 1000 kub metr TV gaz üçin 40 dollar meşgörüne tölek alynan bolsa, onuň meşgöri 360 dollara çykarylypdyr. Bu dawanyň fonunda İran ýokary derejeli resmileri türkmen gazyna zerurlugyň ýokdugyny aýdyp, telim tapgyr çykyş etdiler. Gal berse de İran resmileri bu iş bilen baglykda türkmen gaz kompaniýasy barasyna kanun taýdan şäri görmäge başlajakdygyny duýdurdular. Emma Hamid Reza Areki'nin son çıkışına egerde İran'ın milli gaz kompaniýasy bilen Türkmen Gaz döwlet konserni özara ılalaşsalar, bu dawanın halkara arbitraj sudyna geçirilmegine zerurlugyň ýokdugyny hem nygtaýar. Türkmenistan bilen İran'ın arasyndaky gaz sewdasy iki ýurdun 1997-nji ýylda baglaşan ılalaşygyna görä amala aşyrylýar. Türkmen gazy esasan İran'ın demir gazyp ýurdun gün ortasyndaky gaz ýataklaryndan uzakdaky sewitlere aktyrylýar. Käbir maglumatlary görä İran'ın 2006-2016-njy ýylda Türkmenistanyň jemi 74,35 milliard kub metr gazy satyn alanlygy habar berilýär. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Adatlyk radiosu. Eferde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Anurwan. Türkmenistanyň maý aýynyň başynda işden boşadylan Odalky baş prokurory we onuň golasy işgärleri gruply adamlardan sentýabrda geçmeli Aziýa oýunlaryny maliýeleşdirmäge pul terişdelerini toplamagy üpçün edip bilmänlikler sebäpli wezipeler bilen hoşlaşdylar. İçeri işler ministrliginiň başlygyna berilen Berk Kaýynç hem prezidentiň halkara derejesinde geçirilýän sport çäresine terişde ýetmezliginden gazaba çykmak bilen baglyp Adatlyk radiosynyň çeşmeleri gurrun berdi. Şeýle de çeşmeler soňky aýlarda talap edilen salgy tölemekden boyun gaçyran telekeçileriň onlar çotunyň tutsak edilendigini, köpüsiniň bolsa ýurtdan gaçyp çykmaga ýetişendigini tasdikleýärler. Olaryň sözlerine görä tutsak edilen iş adamlaryna ýene Türk Urhanysy Fethullah Gülen bilen ara gatnaşyk saklamak aýplamasy bildirilýär. Bellemeleri biziň yerli çeşmelerimiziň biri bu ýagdaý barada Amanrat Haliýewiň baş prokuroryň wezipesinden şeýle uly galmagal bilen işden boşatylmagynyň bir näçe gün öňünden habar berdi.
häkimet wekillerine ýakyn çeşme 29 aprelde bolan töhbetdeşlikde hususan Halif bilen İçeri işler ministri İskender Mülükowyň ýokaryndaky bulutlaryň garalýanlygyny aýtdy. Prezident İskender Mülükov'dan gruply adamlaryň şol sanda telekeçileriň we döwlet emellerleriniň hasabyna pul terişdelerini çekmek çäreleriniň aktivleşdirilmegini talep edýär. Şunun bilen bagyrlykda Aşgabatda we regionlarda görnükli telekeçileriň onlarça tutsak edildi. Olary talep edilýän puly bermedik ýagdaýlaryny munyň netijeleriniň erbet boljagy bilen gorkudýarlar. Prezident minister Mülükowyň prokuraturynyň işinden örännägile bayramally bir näçe prokuror we İçeri işler ministerliginiň işgär tutsak edildi. Öýlerde ökülenne olaryň biriniň öýünden 15 milyon dollar meçberine nagd pul tapyldy. Bu arada eýen prezidenti habar berildi diýip Adatlygyň çeşmesi 29 aprelde gurrun berdi. Ýatly diýär, wezipesinden oşadylan prokurorlaryň arasynda Marw vilayatynyň Bayramaly şäheriniň prokurory Nurmurat Abdurasul hem bardy. Prezident Berdimuhammedow 4-nji maýda geçiren mejlisinde prokuraturany we içeri işler organlaryny baş prokuror Amanrat Halif bilen bilelikde korrupsiýada aýplady we onuň gowrak prokurory işden boşatdy. Näçe oňa rady men häzir prokuraturynyň we içeri işler edararyň bir näçe işgärlerini korrupsiýa we paraholyga baş goşanlyklary üçin eýleýän wezipelerinden boşadýar. Baş prokuror Halif wezipesinden boşadylandan soň Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen habarlaşan çeşmäniň gören maglumatyna görä, prezidentiň mejlisde aşa gaharly bolmagynyň sebäbi hukuk goraýjy organlaryň işgärleriniň öýlerinden tapylan uly meçberdäki pul we şol wagtda onuň adiýada serişde toplamak barada beren tawsyrygynyň ýerine ýetirilmezligi bilen bagly. Ýagdaý ören agyr we prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň hut özi iri biznesmenlerden adiýada pul kömegini etmeklerini sorady. Mysal üçin prezident Türkmenistanyň Polimex inşaat firmasynyň eýesi Erol Tabançydan pul sorady. Şol wagtda prokuratura we içeri işler organlarynyň işgärleriniň öýünden millionlap nagd dollar tapylýar. Ol şeýle bir gazaby minni. Hemmeler İskender Mülükow işden boşadylar öýtdi. Emma ol häzir käýinç bilen gutuldy. Mülükow indi ýukojuk buğun üstünde dur. Onu prezidentiň ýakyn töweregine täsirli adamlar bilen ýakyn aragatnaşykda bolmagy halat etdi diýip Adatlygyň häkimet guruluşlaryna ýakyn durýan çeşmesi tasdikleýär. Şeýle dol prezidentiň gahar gazaby şu ýylyň 17-27 sentýabrynda Söwes sunugaty boýunça ýapyk binalarda geçirilmeli 5-nji ady öýünler golaýlady. Şu gün-günden ýokarlanýar diýip sözüni dowam etdirdi. Adatlygyň başga bir çeşmesi iri iş adamlarynyň wekili hem onlarça telekeçiniň tutsak edilendigini, köpleriň ýurtdan gaçmaga mezur bolanyny tasdik etdi. Bu telekeçilerin gysaja salynmagynyň ikinji tapgary. Olar Gülençilik hereketi Türk oppozisiýasynyň lideri Fethullah Güleniň hereketi bilen ilteşiklikde hem aýplaýarlar. Bir näçe biznesmen ýurdy terk etdi. Tutsak edilenleriň arasynda Nahal guruluş kampaniýasynyň eýesi Seyitnur hem bar. Bu kampaniýa ul döwlet tawsyryklaryny aldy. Şol sany Aşgabatda ýurtdaky iň uly medisina şäherçesine urdy. Mundan başga gruply emellerler hem tutsak edildi. Mysal üçin Bayramalynyň ýağ kombinatynyň Aşyrgök atly baş direktor tutuldy diýip iri biznesiň wekili aýtdy. İş adamlaryny we gruply kişiler halkara derejesinde geçirilýän sport çäresinde pul tapmak üçin ýanamak, ýydarlamak Türkmenistanyň häkimetleriniň döwlet gazynyny doldurmak finansyanyň täze bir derejesine çykanlygyny görkezýär. Muňa çenli olar büdjet idaralarynyň işgärleriniň aýlyklarynyň 50%-ne çenli tutup aldylar. Newt Galpudowyň işgärleriniň aýlyklarynyň goşunlaryny ýatyrdylar. Kiçi biznese goşmaça dil üstünden salgys saldylar. Türkmenistan ekspertleriň pikirlerine görä 1990-njy ýyllaryň başynda garaşsyz ýurt bolaly bäri iň agry ykdysady krizisi başdan geçirýär. Ykdysady kynçylyklar energiýa terişdeleriniň dünýä narhlarynyň pese gaçmagy bilen bagly we Türkmenistan gaz eksportyna garaşly bolmagyny galýar. Türkmenistanyň paýtagty 5-nji ady öýünleriniň beýimçiligine 2010-njy ýylyň dekabryna saýlandy. Ol wagt tebii gazyň narhy ýokardy. Türkmen gazy bir näçe ur boýunça eksport edilýärdi we döwlet büdjetine onlarça milliard dollar girdeji girýärdi. Aşgabatda ady öýünler üçin eýem 8 milliard dollar harçlandy. Şol sany Olimpiýa şäherçesine 5 milliard dollardan gowrak terişdi. Täze halkara aeroporta bolsa 2,13 milliard dollar harçlandy. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnäli gepleşigimizde men Sehra dowam etdirýän. Aşgabatyň Mir etrapçasynda şäheriň Hitrovka raýonundan gelen onlar çadamyň gatnaşmagynda uruş dawa boldy diýip Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleri habar berýärler. Waka şaýat bolanlaryň aýtmagyna görä mundan 5 gün çemesi odal akşam saat 8:30 töwere adyrdan 200 adam şäheriň Nur Muhammed Andaliýew köçesiniň Demiradagynyň gün ortasyna, ýagny Hitrovka raýonundan Mir etrapçasyna ala gupkun edip gelipdir. Olaryň köpüsi ýörep, käbirler bolsa awtolugda geldiler. Gelenleriň içkilidigini ýa-da haýsydyr bir neşe serişdelerini ulununny, olaryň edýän gohlaryny ansa bolýardy. Olar, biz ynha Hitrovkollar geldik. Mir etrapçasyna ýaşaýanlar, özüňiziň erkekligine inanýan bolsaňyz köçe çykyň. Biz size jeza bermäge geldik diýip boğazyna sygdygyndan gıýgyrdylar. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň agdalmadlygyny soran Mir etrapçasynyň ýaşaýjy saýdýar. Onuň sözlerine görä 16 bilen 25 ýaş aralygynda döwçaklanýan ýaş adamlaryň ala gupkun edip gelýänini gören Mir etrapçasyndaky ýaşaýjylaryň aglabasy öýlerine girmek bilen bolupdyrlar. Ýöne Hitrovkadan gelenler şol köçeden geçip barýan käbir adamlara ýaşyny seretmeden urup ýenjipdirler. Hitrovkadan gelenleriň urup ýenjen adamlarynyň arasynda 40-50 ýaşly adamlar we 20-25 ýaşy ýetenler hem bardy. Olar hiç zat diýmän. Öňünden çykany gyzyl ýumrugyň astyna alyp ýere ýykylyndan soňra da olar depgileýärdiler. Mundan başga, olar 3-4 bolup duş gelen maşynyň üstüne çykyp, ulaglaryň ýokarky bölegi aşak çökýänçe üstüne bökdiler. Onlar awtolugy daýalap hatardan çykardy. Bular Andaliýew köçesiniň Ýunus Emre köçesi bilen çatyrgyndan 10 ýyl abadançylyk köçesiniň çatyrgy aralygyny boldy. Bu iki aralygyň uzunlugy ortaça 300 metre bar. Dip waka şaýat bolan Mir etrapçasynyň ýaşaýjy saýdýar. Aýdylmagyna görä uruş galmagal ortaça ýarym saat dowam etse-de Hitrovkadan gelenler tä ýygyna gaýdýança wakanyň bolan ýerine ýekejede polisiýa işgäri gelmändir. Yerli ýaşaýjylar ýoksam bolmasa wakanyň bolan ýerinden ortaça 250 metr uzaklykda Aşgabat şäheriniň Köpetag etrap polisiýa departamentiniň Mir 4 etrapçasyndaky şahamçasynyň ýerleşýändigini aýdýarlar. Azatlyk Radiosynyň çeşmeleriniň aýtmagyna görä gopkun sowlandan soň wakanyň bolan ýerine anyk sany belli bolmadyk ençeme polisiýa we tiz kömek ulagy gelipdir. Bu wakada ençeme adamyň agyr yaralanandygy barada maglumatlar bar. Hitrovkallaryň näme sebäpden Mir etrapçasyna gelip şeýle gowy galmagal turdan da barada häzirlikçe anyk maglumat ýok. Şol bir wagtda türkmen häkimetleri we media terişdeleri hem bu uruş dawa wakanyň bolan ýerine polisiýanyň giç gelmegi we onuň sebäpleri barada kelam agyz söz aýtmaýarlar. Azatlyk Radiosu bu barada maglumat almak üçin Aşgabat şäheriniň Köpetag etrap polisiýa departamenti we onuň Mir 4 etrapçasyndaky şahamçasy bilen habarlaşanda kommentari almak synanşyklary hem başa barmady. Mundan başga şoňa meňdeş uly gowrumly çaknyşyklaryň ýene biri mundan 3 hepde çemeti öň Aşgabatyň goýundaky çoğunly şäherçesinde welaýetlerden gelip işleýän içerki migrantlaryň arasynda bolupdy. Munyň netijesinde daşowly we marly işçileriň adyndan 200 sanynyň gyzyl ýumruga girişendigi habar berilipdi. Hitrovka sebäti Aşgabat şäheriniň iň gadymy etrapçalarynyň biri bolup, bu ýerde resmi taýdan tasdiklanmasa-da adyndan 300 000 adamyň ýaşaýandygy aýdylýar. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk Radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepler Azatlyk Radiosy. Eferde habarlar gündəligi programmamyz. Men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan siz bilen. Awgan türkmenleriniň ýazyjylaryndan biri Omarkul Allaýary Awganystanyň prezident idarasy tarapyndan edebi medal bilen selaglandy. Gazi Merbaçahan adındaky medal edebiyat, ilim bilim we dil ugrunan hyzmat eden adamlara berilýär. Omarkul Allaýary hem Awgan türkmenleriniň arasynda bir ýazyjy hökmünde tanylýar. Ol türkmen dilinde çap edilýän İlsesi adly jurnalyň müdiri bolup işledi. Omarkul Allaýary häzirem Balyk vilayatynyň Şordepe etrabynyň Magaryp idarasynyň başlygy. Allaýary bilen söhbetdeşligi size hödürlýär.
Kabul şäherinde Cumhurbaşlyk Dr. Ashraf Ghani tarapyndan men özüm türkmen dil ýazyjysy taza medal aldım. Gazi Mir Bachaxan adlı medaldy. Cumhuri riyasatynyň talarynda ýygnanşyk boldy. Şonda Awganistan boýunça 36 kişi medal aldy. Diňe türkmen dil ýazyjysy diýilen unwanda men özüm medal aldım. Medal alan soň onuň bir borjam bar. Türkmen dili boýunça hyzmat eden adamlara, türkmen edebiýaty, türkmen däpdesturi boýunça hyzmat eden adamlara şeýle orden bilen silahlanýar. Siz nähili borç bilýäňiz bu medali özüňizde? Ol weziha bul türkmenler hakynda ýazyjylyga dowam berişlik, türkmeniň kynçylygyny, türkmeniň däpdesturyny, kulturyny görkezиш we österiş köp milletli ýurtda türkmenleri tanydyş, başga kowmlara we edebi österiş ýurtda. Şordepede Magarip idaratynyň başlygy bolsaňyz, o taýda umumyň türkmenler ýaşaýar, türkmen dilini ösdürmek boýunça da alada edýän. Umumyň mekteplerde 1-nji klasdan, 1-nji sınıftan başlap ta 7-nji açely türkmen dili urunda bir kitap bar. Türkmen dili diýen adynda okuw kitaby bar. Hem de şoňa malim taýýarlaýar, hem de okuwyň özüni gözläp şonu görüp ýörýär, oglany öwrenýär, näet okýar, ene dilini näet öwrenýärler, okýarlar. Şol urda hatlyň borjumyz, wezifamiz bar. Şonu ýene geljekdem şu ýaş çağalar ene dilini gowrak öwrenip, gowrap ýazmana, türkmen dilinde hat ýazmana, türkmen dilinde edebi faaliýet etmana, onu şowklandyrýar. Şurda Petrawynda okuw kitaplary ýetişmändir. Türkmen okuw kitaplarynyň ýerine özbek dilinde çap edilen okuw kitaplary barypdyr. Hazırlıkça şo gynçylygy çözdük. Öňki ýyllarda bir näçe mektebe şöt ýalňyşyp türkmen diliniň bar ýerinde özbek kitaby ýeberlik, onu öwürdük. Hem de taza kitap şol şigi jegündize geldi. Onu tapşyrypdan şigi jegündize okuw kitaplary tazadan tapşyryp başlaýar şolary. Türkmenler elifbini döredip bilmän gelýär. Türkmen elifbiniň döredilen bir nusxasy bar bizlerde hazır. Bir 2 ay 3 ay öň bir ýygnanşyk boldy, onda bir faýsala boldy. Ene hazırlykçyndy Ulum Akademiyanyň tarapyndan tasdik bolan ýok, şo tasdik bolsa da kitabyň taza çaplaryna girilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Soňky döwürde Aşgabat şäherinde ýerleşen hususy eýçilikdäki dukanlara döwlet organlary tarapyndan gödöwçülügiň juda güýçlenendigi, söwdegärlere uly mukdarda jerimäniň salynýandygy barada habar berilýär. Biz bu barada jekmejek maglumat almak üçin Aşgabatly ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldyk. Soňky günlerde Aşgabat şäherindäki bazarlarda kärennesine alınan dukanları, şimdi hususy dukanları döwlet organları tarapyndan gödöwçülük juda güýçlenip, bu gödöwçülük işlerinin İçeri İşler Ministrliginiň ýörüý tokullugy, şeýle hem salgyt gullugynyň işgärleri hem şäheriň etrabyň söwda edaralary tarapyndan alınıp barlýar. Şol barlanýan dukanlardan hem talap edilýän biraz harydy satyn alan kärhanasy bilen özara baglaşan şertnamasyny talap edýärler. Şeýle hem harydyň arza satyljak baha sakynnak şertnamany talap edýärler. Soňky bir aýda bir juda güýçlenýär, juda uly mukdardaky jerimäni salýarlar, şol jerimelerin de 3000 manatdan aňyrdadygyny aýdýarlar. Sähra Amanmurada bu dukanlaryň şu gurrun edilen resmi namalary, lisenziýalary bolmadan işlemegine ruhsat berilýän bolsa, olara edil häzirki pursatda gödöwçülügiň güýçlendirmeginiň sebäbi näme? Türkmenistan soňky 1 ýyl ýarym dowamyny hususiyetçilikdäki ýa-da bolmasa kärinetlerden dukanlarda satylýan ağır karytlaryny ýa bolmasa senaga karytlaryň tapagy ýok. Türkmenistanyň öňlerilen öňüm bolmalygyny talap edýärler. Biräni şonu ýyl ýarym ýary inlemediler-de, inni şoňa öwürlük geldi. Birem may aýynyň 4-üne geçirilen Howpsuzlyk Deňeşiniň göçme mejlisindäki gurrunlardan soň ýurtda paraxorlugyň artýanlygy hakynda
näk gurrunlardan, prokurorlaryň işden boşadylma barada kararlardan soňra şoňa gözewçil kas güýçlerini muňda düýp sebäbi bu ýylçynda gurrunlara her kim bir juda akropdan işleýän adamdygyny guwaga çanokdy eýsem bir mewlütleýin mewhumleýin çäre hukmuna seredýärler hamana şol gerekli meclisden soňra ne işler ýola düşdi hemme ýerde barlyk diýe ähli adalatsyzlyk paraxorluk aradan aýrylýar diýilen bolmanyna mahabat reklam derejesinde gurrunu etme üçin edilýän işdemi meni ansa bolýar. Sähra. Haman rada bu barada dukan eýeler näme diýerler? Dukan eýeleriniň köpüsine aýdýan gurrun beýdip islenip atdan ırfarap durjak bolsalar onu biz ömrümizi şu jerimen төлeme üçin eden sıklıcılarymyzy, berilerimizi üzmäge sarp etmeli bolardyk diýýärler. Eger bir başga bir ýerden maşgalamyzy eklemäge mümkinçilik bolan bolsa, ýani bir ýurtda iş orny bar bolsa gidip bir gary de bolsa işlep çağalarymyzy eklerdik, beýdip bir ırfararmalardan juda ýyrdyk diýýärler. Sebäbi bizim kazananymyz bedenmäge ýetmede beýlede dursun, kazananymyz salynýan jerimeler üzmäge de ýetjek dälýärler. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump öz saýlaw kampaniýasynyň Russiýa bilen gatnaşyklarynyň derňewine ýol eden Federal Derňew Bürosynyň müdiri James Comey wezipesinden çetleşdirdi. Trump 9-njy maýda Comey'i wezipeden boşatmagyna sebäp hökmünü onuň geçen ýyl Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Demokratik Partiýasynyň prezidentligi dalaşgary Hillary Clinton'yň emailleri dogrusundaky derňewleri talaba laýyk alyp barmazygy bilen düşündirip, bu barada ýurdun baş prokurory Jeff Sessionsyň we baş prokuroryň ornwasary Rob Rosenstein'in rekomendasiýa berenligini aýtdy. Prezident Federal Derňew Bürosynyň müdirini işden boşatmak hakkında baş prokuroryň we baş prokuroryň ornwasaryň rekomendasiýalaryny kabul etdi dip Aktamyň metbuat wekili Sian Spasier 9-njy maýda jurnalistlere aýtdy. Trump Comey'e ýazan hatyny meniň Russiýa bilen baglanyşykly işde derňelmeýändigim barada 3 gezek maglumat berenliňize öwrenşat bolsam-da, men siziň buyrony netijeli dolandyrmaga ukyply däldiňiz barada Adalet Departamentiniň gelen netijeleri bilen ılalaşýaryn diýdi. Biziň Federal Derňew Bürosynyň kanun goraýjy missiýasyna köpçüligiň anamyny gaýtadan diklejek täze lideri tapmagymyz möhüm bolup durýar diýip Trump aýtdy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň demokratlary Comey'i geçen ýylyň 8-nji noýabryna geçirilen prezident saýlawlarynyň sanlyjy gün öň Clinton'yň emailleri barada täze öwürmleri yglan etmegini tankyd edipdiler. Clinton bu hereketiň möhüm pursatda heniz belli bir netije barmadyk ses berijileriň özüne garşy öwürlendigini aýdypdy. Emma muňa garamazdan Kongresde demokratlar bir agızdan diýenýäli prezidentiň Comey'i wezipesinden çetleşdirmek baradaky kararyny tankyd etdiler. Şeýlede bu hereket Washingtonyny köpleri geň galdyryp, demokratlaryň we beýlekleriň Aktamy Federal Derňew Bürosynyň Russiýa bilen ilteşikli derňewlerini ziýan ýetirmäge synanyşmakda aýplamagyna sebäp boldy. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Senatynyň Daşary işler komitetindäki iň ýokary derejeli demokrat senator Ben Cardin Trump'ın Comey'i wezipesinden boşatmagynyň hatda özü üçin çäkden geçmek bolanyny aýtdy. Bu Russiýanyň biziň saýlawlarymyza goşulmagyny derňemek barada garaşsyz komissiýa zerurlugyň bardygynyň ýene bir delilidir. Häzir prezident Federal Derňew Bürosynyň derňew bütünligini bozanmahaly, bize dowam edýän derňewleri tamamlamak üçin ýörüte prokuror gerek diýip Ben Cardin aýtdy. Federal Derňew Bürosynyň müdiri 10 ýyllyk möhlet bilen bellenýär. Öz edarasyna awraya eýe bolan 56 ýaşly Comey 4 ýyl mundan ozal öňkü prezident Barack Obama tarapyndan wezipä berilipdi. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.